25. On sekunt, on sekunt. Doly propusýowaý çet. Tanyş gerekgä Özüm şoşa Mendäkini göreňok Görünsede goşa Guýup berýän süýji Durmuş edil toşa Zaý gülali paçaly. Spasibo köp köp hemmäňize köp köp. Glemeli muny. Bir garaşa. Öldür hazır. Özüm edip bilýän želaniýalarymy berjek maňa indi. Çoşa çoş iski bolýar azda. Rahym agam geläýä Rahym jan jan o geläýä bir oýun atsaň o. Baram ekeniň aýatam bir şu ikisde tutdurgan şodur da çykdy. Çoşa çoş iski bolýar. Birje minut bir üstüm almaşlap goýberäýin ah çet. Birje minutlaý. Aý millet. Birje minut sabyr edip duraly. Boldy ondan. He, erti ederem. Birje minut. Garaş, garaş, bir minut, garaş. Erti habarlaşar. Sen näme diýip otyrsyň? Garaş a birje minut. Sen bilen gowy gürleşýäs hazir. Kel dostum meni. Dostum kel. Kel kel kelekke, ýügrüp çykdy terekke. Ikki syçan uruşdy, keliň saçy ösüpdi. Garaş kel dostum. Birje minut. Biraz haçuş haçuş edip goýberýän. Ertir etsem bolanokmy? Ha? Ha bilsem bolanokmy? Ertir edeýin atam şo ýa. Ha? Aslan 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 aslan. Sesim ketdi. Ýaýynda man ben. Dyrma. Stringim. Gara dos ine. Düşe stringim. Ine seret ine Gucci üstümden de. Gucci görýäň ha. Üstümde Gucci. Indi ýyrtmaly bolsam mesele ýok, men ýyrtyp berýän. Üstümde dur şu wagt Gucci. Arzuw edip geçýän men ýyrtdyrmagy. Saryňydyr atan, Gucci ýyrtdyrýan. Çagyr. Birinji želaniýam dos. Seret, men erkek ýaly, indi men saňa edip bilýän želaniýaňy däl, men edip berýän želaniýamy berýän, haraşo? Men özüm edip biljek želaniýam. Birinji želaniýam, iki aýagyň ýokarda, kelleň aşakda, nol bäşlik litrde suw içýäň. Nol bäşlik doldurýaň, nol bäşlik suwy doldurýaň, bir dynman, bir gezek diýende içýäň. Ha. Ha, aynen, aynen, aynen. O. O birinji želaniýam. Ikinji želaniýam, dos. Ikinji želaniýam. Üstüňdekini ýyrtym, ýyrtym, ýyrtym edýäň. O ikinji želaniýa. Üçünji želaniýam, dos. Üçünji želaniýam, üçünji želaniýam. Kelleňi aşak goýýaň, ýere goýýaň kelleňi. Seret, görkezýäň. Soň görkezme diýme, seret. Ine, goýýaň şon ýaly. Ine, goýýaň. Ine. Şon ýaly pyrlanýaň, dos. On krug pyrlanýaň. Ine, men özüm edip biljek želaniýa, daway. Birini saýla et dos. Daway. Ýa, üçüsinem kabul edemok. Hop, sen diýdiň-ä ýaňy näme üçin özüň edip bilmeýän želaniýaňy berýäň diýip. Görýäňmi? O ýaňy, indi şu wagt. Ýok, indi diýip otyryn-da men saňa dos. Görýäňä indi. Men özüm edip bilýän želaniýamy bersem, sen bilmeýäň edip. Şonuň üçin begem men seni edip bilýän želaniýaňy berýän saňa. Maňa gyzykly emes. Daway dos oýunma oýun bolsa onýaly men sen bilen gürleşip oturmaga gelemok želaniýamy edip ber. Gitjek bolsaň git. Ýok oýnajak diýseň daway. Daway dos. Aýdany. Diýdim a birinji želaniýa iki aýagyň ýokarda. Hawa, kelleň aşakda, kelleň aşagynda hiç zat goýmaýaň. Nol bäşlik soda içýäň. Üçünem kabul etmeýäň. Sen et bilen želaniýa berýän men. Haraşo? Sen özüň et bilen želaniýaňy berýäň. Bolýarmy sen özüň et bilen želaniýaňy berseň? Bir jezaň bar. Haraşo, gowja pikirlenen çeýdiňden soran düýn iki jezaň bar dädiň. Diňle, düýn iki želaniýam bolsa, iki želaniýamam edip berendirin men. Düşündiň? Ikinji konda men utdum. Bir želaniýam galdy, ony rasçot edip berdim. Soňam daşarda durdum ýene. Men sen bilen rasçot. Ýaňadap diýdim men saňa. Birinji utan wagtymda sen bilen rasçot diýdim. Özüň ýaly, özüň ýaly. Özüň ýaly ganjyk bolmaýyn aýt. O diýip otyryn-a men saňa aýtdym-a üç želaniýa. Birinji želaniýam, kelleň aşakda, iki aýagyň ýokarda, nol bäşlik litri doldurýaň, görkezýäň. Içýäň şony. Bir diýende içýäň. O düşüp düşüp içmeýäň. Bir diýende içýäň şony. Düşseň ýene täzeden dolduryp ýene içýäň. O birinji zany. Men-ä edýän dost, men edip bilýän şlanyňam. Sen gapdalyň bilen pahanyň bolsa edip bilenok. Men saňa dost, men özüm etýän želaniýamy berip otyryn. Sen diýdiň-ä. Näme üçin sen özüň Näme bir diýeňde içe bol sen şon bir diýe e bol şon bir diýeňde iç men saňa bir ýolbars atjak bol. Diňle, bir diýende iç diýenimde düşüp düşüp içmeýäň. Bir diýen. Şuny bir göterende içýäň. Düşündiňmi? Bir diýenim şu. Sen sana şot diýemok men saňa bir, iki, üç diýende iç diýemok. Şu iki aýagyň ýokarda, şo bir duranyňda götereniňde şony içýäň. Düşündirip bildimmi? Spasiba. O birinji želaniýa. Şu wagt düşündirip bildimmi men saňa? Ha onnoň? Aşak düşmeýäň da karoçe, aşak düşmeýäň. Aşak düşüp ýene täzeden çykmaýaň. Iki aýagyň ýokarda içýäň. O bir. Ikinji želaniýam dost, ikinji želaniýam üstüňdäki gara nämeni, şu gara näme köýnekmi näme futbolkamy ýyrtym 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 edýäň dost. O iki. Ýa muna ýyrtyp bolmaýar, a muna täze aldym o. Başga eşigimem ýok şo Gucci bilen. Maňa dost diňle şu wagt üstüňde dur dämi sen şu wagt ot Gucciň ýyrtdy men ýyrtaryn. Ýo beýlekisini kabul etýän ony kabul edemok. Ýo dost men saňa aýdyp otyryn ine seret senem utarsyň Gucci ýyrt diýersiň menem etmen ine Bolýa hä bolýa seret bolýa sen diňle bolýa okey senden bir zat soraýan men men özüň ýala Güjüklejekkä ýöne seň eden hereketiňe etjek seret düýn sen menden şans alyp gitip şans berdiň dä men saňa sen gelip şuňa berdiň dämi şu wagt sen menden bir nol öňdä dogrymy şu wagtam ikikä dogrymy şu wagt iki Posledniý oýun posledniý oýun posledniý hawa şu wagt posledniý oýun dogrymy oýuna ýatsa men utýana oýun raşot sen utýaňa iki jezaň bolýar men seň bir jezaňy edip berýän bir jezaňam ertire goýýan edil özüňki ýaly bas. Düşünmedim. Men sana şu şans berdim sen. Şu wagt gözi 2K şort, dogrymy? 2 şort. Dogrymy? Bir oýun ýa eger men utýana, men utýan hazir seni. Raşot bolýar, dogrymy? Sen utýaňa 2 jeza etmeli bolýan men sana. Dogrymy? 2 jeza. Bir jezaňa edip berýän hazir köýnek ýyrtmaly bolsa, köýnegimi ýyrtýan bir jeza, ha? Bir ýene bir jezaň galar, onam ertire goýýan. Sen o şu sen şonýa şans aldyň däl menden. Düýn, şu gün, öňňi üç gün bäri. Dawaý želaniýaňy et, haraşo želaniýaňy et, boldy. Želaniýaňy et. Şu wagt entek oýun gutarmanka nädip men saňa želaniýa etdirmän ýene basyp oýnap bilýän. Sen sen üç gün bäri şony edip ýöň dämi? Düýn Ýok, diňle, bolýar, diňle. Dur dur et. Soňky soňky oýun bolsa, mesele ýok. Soňky oýun bolsa, boldy oýun gutardy bolsa, çykyp git. Men narazy däl. Haraşo. Ýöne şu wagt entek bir oýun barka nädip sen želaniýa etmän ýöne oýun başlatjak bolýaň. Bir oýun. Häzir men seni utsam raşot bolýar şu köýnegi bir der ýyrtasyň men gowy görýän şuny gymmat. Maňa gyzykly emes dos. Şansym utsam maňa utaryn. Ýok utjak bolsaň diňle ine utjak bolsaň menem güçjim giýip otyryn. Ýyrtmaly bolsa mesele ýok menem ýyrtyp berýän. Ýöne şu wagt entek bir oýnumyz bar-a. Nädip sen şu oýundan ön maňa želaniýa berdirmän oýny basdyrjak bolýaň. Želaniýa etmän oýun basdyrjak bolýaň. Men şoňa geň galyp otyryn. Oýun basdyrjak sebäbi sen düýn basmadyň şu gün basmadyň. O men saňa diýip otyryn diňle. Diňle. Ö, Men düýn saňa senden diýip otyryn. jylany algyn bak, Bärde oýun adamlar, oýnamadykmy? bärde adamlar Bir oýun mun, bir görmek mun. üçin gelýär o. Bolýa bir mun, Bolýa bir soňky mun, bolsa bir mun. mesele ýok. Bolýa bir mun, bir mun, bir mun. Bolýa, men şu wagt saňa oýun, jylany algyn bak, oýun basdyrjak bolýan, dogrumy? Sen eliňe çörek alyp elle, men senden jylany algyn bak, oýun basdymmy saňa, basmadymmy? Oýun oýnadykmy, E, oýnamadykmy? öň, diňle, Tutsaň raşat diňle edýär. bir zat diýjek, bir zat diýjek, entek oýun Bolýa, gutarmady. gürle-de. Oýun gutarmanka, oýun gutarmanka ýene üstüne daway men saňa Bolýa, indi kömek seret, berýän diýip oýun oýnamok. gutarmaka, Men sen, oýun diňle, gutarmaka bir zat oýnadyk. diýjek-leý, bir Ýa, zat bir diýjek. mun. Men sen bilen bärde žeton üçin oýnamok oýny. Prosto adamlar želaniýa görmek üçin Menem gelýär. Näme sen o?